Amerikan dollarynyň gara bazardaky bahasy ütkäp durýar. Geçen hepde 15,5 manada çenli arzanlan dollar ýene-de 19 manada çenli gymmatlady. Bu ýagdaýda haritlaryň narhy hem artdy. 5-nji dekabrda Balkan vilayetinde bir Amerikan dollarynyň bahasy gara bazarda 19 manada çenli ýokurlandy şeýlelikde geçen hepde esli arzanlan dollar gaýtadan 20% çemesi gymmatlap bir hepde mundan uzalky derejesine ýetdi. Bu ýagdaý ilata öz täsirini ýetirdi. Bu adamlara gımmada düştü, halkı yalana çoydu. Adamları ähli süýşüren valutalarını 15 manat 50 tengeden satmağa mecbur etdi. Dip azatlyk bilen anonim gürleşen Balkanly ýaşaýjaydyar. Dollaryň gara bazardaky narhy noýabryň aýagynda birden aşaklady ençe maýlap 20 manat töwereginde saklanan dollar 29-njy noýabrda aşgabatda 18 we 18,5 manat aralygyna düşdi. 1-nji dekabrda 17 manat boldy. Liwapda 16 manatdan satyn alındy. Adatlyň habarçysy dollaryň birden aşaklamagyna häkimetler tarapyndan düşündürüş bolman soň adamlaryň alada galandygyny we ençemesiniň dollaryň hasam peselmeginden howatyrlanyp üýşüren valutasyny satanlygyny belleýär. Dollaryň hömmetiniň birden peselmegine resmi düşündürüş bolmady. Emma bu ýagdaý Halk Maslahaty Milli Geňeşiniň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň milli puluň durnuklulygyny saklamagy talap eden çykyşynyň ýa-da gawat geldi. Dollaryň hümmetiniň durnuksuzlugy bilen bir wagtda azyk önümleri we senagat haritlary gymmatlady. Bu aralykda günebakar ýagy daşary ýurtlarda öndürilen süýji önümler, alkogol we temmäki önümleri, şeýle-de kriýuwjy serişdeler, şampuň, sabun, atyrlar 35-40% aralygynda gymmatlady. Indi adamlar bahalaryň gymmatlamagy sebäpli dowula düşýärler. Ýylat esretli durmuş görmeýär. Gün güzüran gymmat we agyr işsizlik bar. Indi näme bolar? Dip adamlar ertirki güne ynanmaýarlar. Dip habarçymy daýdar. Türkmenistanda ortaça aýlyk 1010 manada pensiýa 410 manada we döwlet kömek pullary 390 manada barabar. Türkmen hökümeti täze ýyldan aýlyklaryň we beýleki töleklaryň mukdarynyň adatdaky ýaly 10% artdyryljakdygyny elan etdi. Emma inflasiýanyň derejesini agzamady. Ýurtda adamyň ýaşamagy üçin iň zerur azykdan we beýleki önümlerden ibaret